Ýagty berjek bolalym birek-birege. Nurana ay nähil ýagtyryk saçýa. Soğukmy aydan eýsem ýüregimiz biziň. Aýly akşam aşyklar göwnler açýa. Gowne degmek aňsat, anjytmak aňsat. Ýagty berjek bolalym birek-birege. Güneş berjek bolalym birek-birege. Niçik ýyla diýä bizi günüň şöhlesi. Günden uzak meýsem öz aralarymyz. Gün ışgyndan uzalýa ömür möhleti. Göwn ýykmak aňsat, anjytmak aňsat. Güneş berjek bolalym birek-birege. Şatlyk berjek bolalym birek-birege. Şatlyk berýär adama bilbil owady. Eýteminne adamlar guşçada ýokmy? Gysganmalyň adamdan aýdymy sady. Gowne degmek aňsat, anjytmak aňsat. Şatlyk berjek bolalym birek-birege.